Haramda Berdi Muhammedov öz yegenine Cenayet toporunun vekili Tanrıgulu Muhammedov'un yegençesini gelin edindi. Halk köpçülüğün birden qahar gazaba turmağından hovatir ediyen Haramda Berdi Muhammedov Aşgabat'ın eteğindeki Hitrovka adlandırılan kriminala yakın rayonun yaşayıcıları bilen Gudo garnaşlyk gatnaşygyny berkilýär. Öňkü vice-premier Hoca Muhammed Muhammedov wezipesinden boşadylyp, boşadyrnak içinde dinç alşa uğradylsa da, ykdysady artykmaçlygyny öz elini saklap, galmaga hukuk kazanny we netijede goloyda ol öz gyýdyny Haramdağın yegenine durmuşa çıkardı. Çeşmelerin aýtmagyna göre, öz yegenlerinin tohum tiýçinin awraýyna yetirjek yaramaz täsirinden çekinýän Haramdağ gep gurunlardan öňürtülep kaçmak üçin yegeniniň toýuny ýaşyrman internete açık görkezmäge buyruk berdi. Haramdağın gelinin doğun daýysy Tanrıgulu Muhammedov 90-njy ýyllaryň başlarına kanuny ogry Worzakon Aýmurat Nuriýewiň atalmagy bilen baglanşykly dernewe çekilipdi. Sonra geçirilen wagtyna Tanrıguly ýüdura goşadyrnak içinde gerekli jogap beripdi. Şonuň arkasyndan 2 ýyl oturup çykdy. Emma aýdylşy ýaly kim bir gedek dönüklik eden bolsa, ikinji gedegem eder. Goňşy döwletlerde halk ayağa galanyna bolup geçen wakalara nazar sarınsa, goşadyrnak içinde alakalar garp bolýan diktaturanyň gemisinden ilkinji bolup gaçýarlar. Hem öz janlaryny halas etmäge çalışýarlar. Adan yodo, atlanan